Atam men gamlanan görenne. Hey oğul. Bir dünya sana kuyruk tutturmaz. O sen ölenin ağlanın bilen bir işi olmaz. Çarx pelek çarxını şol aylarda ötüyor. Bir dünyanın ağına arasına düşünüp yaşamak her kime başartmaya. Kısmatına kail olup yaşa derdi bakır. Havva. Ata dünyası oğlu günözlük deyip yöne yer aytmanırlar. Yine de atam hemişe henglenirdi. Bu sehra aydım naydardı. Olaydım men ağımda. Sehra aydım. Assalamu alaykum ata. Ve aleykümselam. Aşır geldin mi? Gelenlerin gidiversek nädi? Aşırcan? Näme beýle gyssanýaň? Belki çay içeriz bir käfe. Yo ata eglenmäli. Yol doktor batmamyn ha günü gyzyp başlar. Gullaga da ala dediýändir. Yer bolýar. Aho, Aşırcan. Bu näme beýle gyssanýaň? Yo, sırak. Bugün mallarçylyk toplumuna teleýälimden habarçylar geljek. Ana şo ýerde de sizilen söhbetleşip gurunjak bolýarlar. Gullaga şon sizden haýyş etdi. Kullu men gepläp bilmeýän bilýär ahry. Biz bir ýumşaglan ata. Gullaga aýdanna. Ya Aşırcan, men bir mal wagtýany aýmasam başga näme diýip? Gürläp bilmänirsen olun gowdala ho. Gullaga sizi gürletjek üçin ho. Geçen günüm gürledim bolýar. O bir şor boldy diýär ho. Aşırjan dudatlar gürläp görmesem kyn ho. Ähli umur boýunça telepeçilik ötürmek arkaly ykdysadyýetin netijeleri ýetdirýär. Ýurdumynyň eňi ýaş buğda bolan telepeçilik urumny ötürmäge, kämilleşdirmäge mühim orun berilýär. Sebäbi bu buğdagyň bolmajaý ötürmegi önüm öndürişiniň düýüpli ýokarlanmagyna, haritlaň hiliniň gowlanmagyna netijede bolsa, ýurdumyzda bazar bolçylygynyň döremegine getirýär. Berekella gyýdym. İşle berin. Gullaga salamu alaykum. Wa aleykümselam. Atagany getirendir. Çağıraýynmy? Yok, ödüm barzak. Bolýa. Gullaga biz beýleki bölümlere barsak bolýarmy? Arkayın bar berin. Diýmek biz gaýdam zok, ýeni işleýär. Bor işler. Beýler eşdiňizmi teleýälimden adamlar getirdiler bilen. Şunu sağım şowy bolýar. O şunu alasyra köp tüýtlerdi. Bedireler gurallanma. Dur. Berkalagan görmedinmi? Ben on şäher alyp gitmeli. Sen ýagdy diýdiler. Berkala Çakalga tarap gitdimi? Bolýa ýöräber. Öleme kulli, ul hocalygyň bar. Sawwalatı. Ozoluk uludur. İşem yetikmiň. Dogrusu atı seni göreýin diýip çağırdım. Maslahat var. Aýdy ber kulli, dinleýän. Men muny sana öňüräkden diýin diýip. Benim atı bütün ömrüňi mal ýerine geçiren adam. Her bir adam senden görelýär. Senem meni ýaly näme? Şular ýaly ulu hojalyga çaýdan bolmaýarmy? Oğluň bar, agtygyň bar. Bir işte men sana kömek ederin atı. Kulli. Sen tüweleme oğluň malyň daşyna. Men oğlum bolsa şäherde işleýär. Ötkärinem gowarýar. Aýan soň meniň o sen işiň taşlady owa geldi bilmen ahry. Doğrudur atı. Doğru düşünýär. Bor boldy. Ýolagçy ýoly ýaxşy diýipdirler. Iýberen loň üçinem köp sawal. Ýöne men giýendim bardy goýunun unaty. Aşyr alamaýdar seni. Tamam otur. Olýar. Toýda görüşeli. Habarlaşyp turaly. Sawol. Bolýar sağ oturun. Sağ görüşeli. Sağ ol.
Assalamu alaykum mulla. Aleykümselam. Oğlan oynağı der, çopanın oyna değil yani. Ular näme? Ulallılar örmediler. Her bir yere çıkıp gittiler. Biz olsa şu çopan tayağımız bilen entegem şoturuyumaydın. Oğlu olan altın tabaktan aşçer deyiptirler. Hanolar, nerede? Aho berkeli. Sen bir değiren mellel ahri. Tuğulümü körpaktığın yanında ahri. Vah, ben körpağıtığım yanımdalı. Yönemin beylik sağlamığım yanında olmağını isteyenle. Olun ova gelip yaşamakları için ulu tağalla ediyen. Berkel ağa, muňa da şükür edin. 12 ýaşdan köpsi şäherde bolmany gowurýarlar. Körpäňi şähere gidip şo ýerde galy şonda näderdiňiz? Ağından hayrat. Ondan ödüm gidip şehirde yaşayan o. Men owada bolmany gowurýan Berkel ağa. Gelinime owany gowurýar. Häzir garrenetine seredýär. Gelinine mi ovan kütüye diýsene. Ay aşır ketçe. Sen oldu ayalyň diýeni bilen mol bersene. Yok berkeli. Akıllı maşgala bolsa enesine de sereder. Yollaşına da. Şonni sen atağı. Berkel ağa, tuwelemesiz köplük ahirin. Anha agtyklaň baryn taşyňy işerseňiz, ana şonu öýüň gowhama artar. Berkel ağa şondan soň näçeňiz bilmän oturardyňyz. Size de bir ýaşda asuda durmuş gerekdir. Ana habardan agtyklaň bar ata diýip gyýrşyp gelerler welin. Nire awrunjaňyzy bilmersiňiz. Şonda näme dersiňiz? Goşdan oba gaýdyp bilmänirsiňiz. Bay oğlan gurulýardy. Näme sen bilen adamlar bilmeýändir öýdäňmi? Sen owdu gurulmän otur. Sen ullar bilen ähil gurulşmalygyny öwrenmäňsin. Ullar gurulänne lal bolup oturarlar. Ştaýda gülürýär, näme bar? Men sen şu boluşuňy ataňa da duýdurar. Berkel ağa gerek däl. Inni gurule diýseňiň gurulemen. Ay berkeli. O halmagalyň aýetip gow. İşimizde sen hemişe paýhasly. Gahar gadamyň ilmida ama ýanynda. Onu yol bile bolsunlar. Batır, sen häzir meň bilen çykmaly bolsaň. Çıkmalı orada çıkayır. Hadi gel ayağa gel la. Batır, sen näme gamryn? Kakam gelecek deyip gelmedi. Meňe kakam geldi, meňem kakam geldi. Sizin kakamız gelýär, men kuvata her gedek gelmeýär. Batır, çıkmalı wagtyň ol. Alo. Ha, Cemal bardyňmy? Bolya bor. Aydar. İşe geldim. Bolya. Häzir yerimde boljak. Kim ol? Berdi. Alo. Ho, berde men geley. Sen düň hatawatlary taýýarlygyn maňa. Bolya. Alo. Cemal, ýarşy başladymy? Wagt ýetişemok da. Hawa başlady. Sen bir gelle, men maslahata gyssanýany bilýäňä. Meňe görmäne ýüregime denok, o saňa garaşýar. Bilýäňmi näme? Menim şu maslahaty gatnaşmaly etdiler. Onda Batyrjan näme der? Gelýän çak oňa sereder ýaly adam tapmaly bolýar. Nazar, bolmasa bika daýda bile gürleşäýinmi? Wagt bilmedim ne. Barda da etmeli. Galan zatlar barda öýe baran soň gürleşer. Bolya Cemal. Salam. Salam Selvat taýyna. Nazar, geli 5-nji ýanyna gysaly gelmeň soraya. Hanyň ýanyna ýaňy mihmanlary bada. Mihmanlar gittiler ýöne geli 5-nji makala serediň diýdi. Bolya.
Alın, okan tanışın. Batın bolacak yarışa tayarlık görmeli. Şunu bilip koyun. Yarışlarda turgönler göröllöl çıkış etmeli. Bu işin jogapkärligine düşünmeli. Turgönler bilen özüňiz guruluşun. Geljek yarışlara taýin bolsunlar. Bolýa, bo. Men aydanım bilen bolun. Aman men ýanyma gel. Batyr, sen näme üçin garşylaşyň urgularyny geçirýäň? Näme üçin goranmadyň? Aylagy, men gorannym. Ýok, goranmadyň. Bu ýeň senki bolmaly. Düşünýäňmi? Senki bolmaly. Näme boldy saňa? Salam eýlik. Salam, gelin gany. Geliňiz gowy boldy. Geçin, oturun. Batyr, şunçadan zähmetimizi puja çykardyň. Näme boldy? Onu Batyryň öýünden soraýyn. O men ynammy öýdemedi. Näme bolýandan bilip bilemok. Öýe baransaň ogluňyz bilen gürleşiň. Entek öňümizde ýene-de ýaşly bar. Bize bolsa Batyryň näme üçin ýaşly öýüni ýitirýänini bilmegimiz gerek. Aylagy, siz çagyrýarlar. Häzir bardym. Meni başla. Näme boldy oglum? İştadım bolan ogaçy. Onda näme üçin tälim üçin senden näme gile bolýar? Ne bileyin bilmedim de. Dur oglum, nire barýan? Batyrjan oglum, näme bolýar saňa? Ece, kakam ne üçün gelmeye? Oň iş çykdy oglum. Hemişe şey diye, kakam men çıksın görmäge de gelmeye. İşinden oşata hükman gelir oglum. Ece, men hakikaten gaçdaşym meňgulýatym. Kakama gahar etip beňildim. Sen kakan ýagdaýyny düşünmeli oglum. Ol işinden oşa bilen ýerler. Ýoksa hey sen çykyşyň görmäne gelmedimi? Cemal, eýgilik mi näme boldy? Sen näme gelmedin? Özüň geljek diýdiňe. Sana garaşdym. Bilýän oglum, men hemmesinden habarym bar. Yarışda ýeňiliniňem bilýän. Oň üçin müzderip durmak näme gerek? Mennikiňde ýeňersiň. Ana oğlum, An bolňan wagt ýok, Cemal. Durma hala. Kıssan alayım. Yürü hani. Batyr, gel oglum aşağı düş. Gelliyen. Batyr, oglum. Betesen endi. Oyunçu utulanyny bilse ýaxşy. Yarışda ýeňildim diýip, beýdip ejidläp bolmada. Nadar? Ay Nadar. Bolun düşünäýin aşağı. Häzir bir iki daýda geler howlukmaly. Futbol oýunyňa başlady. Gel oğlum görsen. Öýdemem. Salam bir iki daýda. Älik salam. Gelin, Cemalcan geçin. otursun Şu sağ garaşy otyrdyk datydy. Wagtynda geleýdiň. Wagt gellikle weli. Cemalcan meni bağışla. O wagt mel bolluk. Toy Bu işe tutjaklar. eyleme. Sen bolmasaň bolmaz diýip durlar da. Siz bari verin. Bari verin. Hawa bizden bari ýatyr. Bay bo oglum. Bu boluşuna bolmaýa sen. Ýür düşel aşak. Ejen garaşyp dur. Seni görmän hiç ýaňa gitjek däldiýe. Her tapar şey diýen emmelen kakala gelýär. Diňe men kakam gelmeye. Bilýän oglum. İşim çykdy, dogry düşün. Ýöne de kökman bararyn bolýarmy? Hani öýkelem oglum. Inniki tapar kökman bararyn bolýarmy? Inna tağı geldik. Tanrı alkasın. Dövletin artsın. Sağ olun atağa, gerek bolsam jaňa daýyn. Köp sağ ol. Nadar. Batyrjan bir iki daýda alyp gal bilmedi. Bolmasa özüm galaýynna. Ýokla, ondan ömür gurulmamy. Men häzir jaňa adam taparyn. Atam geldi. Ata geldinmi? Ay men goç oğlum. Batyrjan. Gowum ho. Kaka salam aleikum. Wa aleykum salam. Sağlyk oğlum? O kaka, sağlyk. Gel geç kaka. Hay Batyrjan, ýör hani futbol görýärmi? Ha, sağlyk mı gyzym? Sağaman otursun oğlum. Gowum çağalar. Ata, kakam bilen eçen birek gitjek diýerler. Men goýman adam tapan oklar. Ha, gar ýagdy. Wa aleykum salam. Sağlykmy? Barar näň? Barar nidime? Eýgilik mi kaka? Eýgilikdirle. Gar ýagdy gelmeseň bolanok diýip jaň edýär. Be,
Oğlum, näme bir yer gidip barýaňyzmy? Howa kaka. Cemal kimit iş tapar bilen gitmeli bolduk. 2 saatdan uçurumuz. Öde bir hil boldy kaka. Wey, gitmeli olsa gidivermeli bor oğlum. İşdir de. Batırjanyňa aladat etme. Häzir bir käse çay içsem, şäherlik işim var. Şonu bitirip oba ýörejek. Batırjanym näme ýanymy alyp gidiverin. Bolmaýarmy? Bolýa kaka. Onda biz gidivereli. Bolýa. Sag oturun. Bolýa, sagamanlar. Saltda görüşelim. Bolýa, ýaş sag bolun. Owada görüşürüz. Ha, Batırjan. Ha oğlum. Häzir bir käse çay içip şähere gidersin. Ata men onu eşim çalsayn. Ha? Hay. Özün gowulýansyň oğlum. Bar çalsaň çalsay. Hey. Ha? Batırjan, gelýänmi? Tügeleme. Aşşabada tanar ýaly bolmandyr. Owa ýaşy. Tuwalym aşşabat özgörýär. Ony ketizler. Hemme daraýdy. Ana otur oğlum. Kaka! Kaka! Häzir barýan? Kaka, aydan bolsaň garşylardım. Duýdansyz geläýipsiň ha? Duýdansyz gelip begendiräň idim de. Özüm habar tutaýmasam Kakaň ýatdan çykardyň howy. Ýokla kaka. Seni mürýatdan çykaryp bolmy. Ýöne işken, ýetişip bolanok. Okumy üstünlükli tamamladım. İşimde de awray gazanasym gelýär. Men yer asty suwlary, neft gazy, gaty magdalary gözleýän, geologiýa bilen meşgul bolýan, işim gaty gyzykly kaka. Dogrymy aýtsam, öýüme de mehman. Häzirem iş tapary bilen Balkan welaýatyna barýan. Salamu aleykum. Wa aleykum. Sağlyk. Habar gowmy? Howa gowy, tuweleme. Kakaňmy? Howa kakam. Näme daşyna durdyň? İçeri gireliňde. Ýür kaka, belki içine gireriz. Ýok oğlum, häzir idimden ulo gelýär. Bolýar. Howluk mazra. Han sen gelibäri. Ýaýly wallahy kaka. Sen ägelliň, menem gidip barýan. Hani sen owa dolanmajakmy? Tüwleme mahallymyz köpelýär oğlum. Olary eýe gerek. Kaka men owa barman. Maňa mal gerekde. Men çopon bolasym gelenok kaka. Onsoň ikimiz bu barada öňgürleşdik ahyry. Maňa da dogry düşün. Ony hemçiňok man çopon. Owa da başga işler kän ahyry oğlum. Men owa baryp ýaşasym gelenok. Onsoň men diýenim etdiňe senin mallaň satdy aýyr. Munça mal saňa näme gerek? Inniden soň mal saklamak saňa daňsat düşmez. Hey oğlum. O da atlar maňa başartmanmy kadýar. Men bütün ömrüm malyň ýetine geçirdim oğlum. Oň ýaly bolsa 5 tane mal gapyňda hurşlyk üçin saklaýarlar. Galan näme gerek kaka? Özüňe seret, serede bir gysym bolup galypsyň. Diýinçäriş merkezlerine git, saglyňa seret. Any bolup beset.
Nämeler diýip oturýarsyň o? Bu mallar atamdan bize galan miras. Biz olar dargytmaly, köpeltmeli oglum, köpeltmeli. Kim için köpeltçi kaka? Maňa mal gerek däl. Sen şu datlary düşünmeň gerek kaka. Allah Taala maňa ýene bir ogul beräýmel eken. Kaka, meňem ýüregim daşdan dä. Maňa da bu zatlar ýeňil düşenok. Men sen marada hem işide pikir edýän. Sen ýaňda bolup bilmeýänme de gynanýan. Yer bolýa. Ejem pahir bolan bolsa, Ani dur. Ejem pahir bolan bolsa, maňa düşünür diýjek bolýar. Menem saňa düşünür oglum. gowy kaka öýgül. Biz bilen ýaşa. Men saňa seredeýin, gözümiň üstüne ornunma. Men başga saňa näme diýjegimi bilemok. Yer bolýa. Men saňa ýük bolman. Kaka aýdýanyň näme? Bölme meni. Uzatlarım näme? Diýmedigim bolsun. Men özgünimi özüm görän oglum. Batyrjan, Owaty, çalma oğlum. boraty. Gel bärik çay içelim. Ata men daşary gaýlan gaýdaýyn. Bolýa, daşa gitmeň oğlum. Boraty. Çay içerken sen. Içesim gelenok. Ata, alın hani? 1, 2, 3, 4, 5. Durmuş mesli göz yetim. Göz yetimiň çägi ýok. Men elmudam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar, ýoldalar. Beýiklik bar, çuňluk bar. Diýýärler sen gözleýäň, ýolyň ýerde ahweti. Hani sen bir o baylan qaytmajak mı? Kakan halynyň habar tutsaňa gowurdy. Barasyma öyle ata. Ýöne ýene gahar edip gory edip gorkýan. Hay geldi. Şundan ömür görüm ama. Birini garraýas geldi. Ýön kakan madyr aýtdy. Ata sizi ben ýanyma kaka mi berdimi? Yok la aýdýan näme? Senen tegim kakan tanamansın o. Səhət dostumun bolup görüşün görsem, yüreğim ağrıyor. Şol ýöküzi için hümledip yer. Soňky dogry bir hili ogram ýokşa. Oňa näme bolýar? Näme bolýany bilesiň gelse, bark gaýtmaly eken naho. Maşalama oba öçüp ýaşa 50 temeden ok. Näler düşündürjek bolýar, bolun ok. Kakamada şähre öçüp gelýär diýsem, eden ok, onsoň başym çaşdy. Maňa bu zatlar eşitmek ýeňil düşen ok. Men seň maşala durmuşyň gorşasyn gelen ok. Ýöne şun billik geldim. Kakan ogry ýok. Oňa göz gulak bolmaly. Sen ho. Kakan ýekoglak. Sen düşünýänmi şoňa? Aýdýanyňyza men düşünýän ataga. Ýöne siz näme? Men näme? Sizem obada ýek ahry. Oğlunuz bolsa bärde. Siz ýekelige nähil kanagat edýäňiz. Siz şu towary öz oğluňyza berip gördüňizmi? O näme diýär? Gepim tümmek ýeri enhameň maslahatym. Men aýdandan marada oýlan geldi. Men gideýin. Sağ otur. Batyrjan geldi bilen gurrunňyzy eşitdiňmi?
Owa eşitdim. Yine munyun bolmandır oğlum. Sana entek ullun gurrun dinlerden iyir. Bu zatlara sen entek ağın getirilmez mi oğlum? Ha? Neyme durdun oğlum? Ata, men seni hiç rahat yaka koymarım. Gaty kysmata sakla. Soň uçup koýar bolýarmy? Uçurarım. Ata, men sana bir zat aýtmaly. Aýt. Barmysyn seni aýt. Sen hiç kaçan oğlumuzun isleğine karşı gitmeyeceksin. Söz ver. Sen nämeler aýdyp dursun Nartaç? Men haçan oglumyzyň ýa-da sen isleňize garşy gitdim. Men siz üçin bar zada taýyn. Sen onu bilýän ahry. Adam yaşa diyen söýüdür. Bizim söýgüýmiz şeýle çuň bolansaň. Men sen bilen nirde yaşamalam bolsa razy boldum. Ýöne bizim durmuşmaz başgaça da bolup bilerdi. Ata, bizim ikimizem ýokara kujahy bile oturduk. Onsoň sen maňa düşünýärsiň. Biz oglumyzyň erkini elinden almaly däldir. Sen men baýdanlam kıyın görme. Men diňe oglumyzyň galatasy ne diýen? Han koşuş. Sen näme diýsen şolan bolar. Sana diýen şerek. Ha? Ne diýen? Ata, men kuşlarga görýän. O bu da men ýanymda bolan bolsaň, guştaklar. Hı? Gideli owa oglum. Häli ulugly görüşdüm. Bilemekki diýerler. Galmal bolýarmy? Biraz garwanalmy? Aşykdyňmy? Buğdayma gaýetmi gelýär. Bohu, buğd gaymak. Han onu buğd gaymak ýenýär. Salamu aleykum Ýaşyry. Wa aleykumesselam. Saglyk oglum. Ýaşy. Gelin geçin. Ata, sen näme üçin biz bilen ýaşamaýan? Wah. Oglum. Men goşda malisimle ýaşamaly bolýar. Onsoň towşana dogduk depe diýipdirler. Men oban taşlap gaýdy bilem o. Düşünýärmi? Ata, şuň ýarşy boldy. Men öz garşydaşymdan ýeňildim. Wey. Bir bolmaýan da däl oglum. Her kim bilenem bolup biler. Ýarşa kakam geljek diýip gelmedi. Ine bu bolup bolmandyr oglum. Kakan geljek diýip söderen bolsa, onu gelmeli eken. Diňe ejem geldi. Olam bolsa ýarşy gutarýan jadaşymda garaşdy. Daşymda garaşdy. Ejem men çykyşym görmäň ýürüm çydamaýar diýe. Ha, ana gördüňmi? Garşydaşyňdan alýan urulundan heder edýändir. Ýene ýüregde düzen o, düşünýärm. Hemmelerin kakalar gelýär. Diňe men kakam gelmeýär. Onsoň kakama kaharet garşydaşymdan ýeňildim. Ene, munyň golun bolmaýar oglum. Ýarşy näme üçin geçirli? Guzur gaýratyny başarynyň görkezmek üçin geçirli. Anha ertesinden pelwan çykjakmy ýa çykmajakmy? Şu soraga jogap berip bilmeli. Onsoň orta çykdyňmy? Bar aladan goýup garşydaşyň bilen bolmaly. Ata, inni ýalňyşym gaýtalamaryn. Anha men ömrüme çopançylyk edýän. Mahallamyň diline düşünýän. Olar hor saklamak bolmasa bolmaýar oglum. Bir de sen diňe öýüdüňi däl, saňa anam bildirýäniň ýüzüň gazar diýen oglum. Maňa bu arada aýlaga da aýtdy. Aýla gaýdan bolsa dogry aýdypdyr. Anha nesip bolsa olalarsyň. Gerçek goç ýigit barsyň. Watan gullugyna gidersiň. Watan sen ýaly gerçekler geri oglum. Ata,
Ine görersin, men yarışda üstün çıkarın. Ha berekella. Hani bu qaymağı. Alo. Ha, Aşır sen mi? Öýe gelber. Bizden bar ýasadyr. Hawa, öýe gelber. Ha, bizden Batyrjan bilen bar ýasadyr. Ana Aşır düşow, bir käse çay içeli. Yok atağa, men gurbana garaşan, yine şähere gitmeli. Ya hey. Sene mudama qısınma şow, yer bolýa sag ol. Salam eýle atağa. Sağlık mı dursun gelin? Sağlık şükür. Tamam, Getirin fena qowmy how. Salam aleyküm ata. An tanşol. Salam. Dostla şow mu? Salam. Ata Batır bilen aýlany. Barın aýlan hani. Ýürü otur gidelim. Batır getir gaşlaňy. Salam eýle atağa. Sağlık mı gıydym? Qar ýagny ýerdeka, sürdemi? Batır yine bu yerine bakadayım mı? Gel. Batır yeniden alma. Al kayıt ol kalmır. Aho, kena. Batır gelin beri. Toyu gidiyor. Bu arada ağa. Eşcan Batır toyu gidiyor. Avu eşittim. Ay, çene bırak dur hani. Al Batır kovulukman çür. Al oğlum, yenemiz. Noş bolsun. Fena gelmeýik. Batır gel. Muňa ady Serdar. Muňa ady Azim. Muňa adam Yakup. Men bolsa Batır. Ýöri otur baksa dinlemän eýdeli. Ýöri gideli. Fena gelgin biz size garaşar. Batırjan geldin mi oğlum? Sağ ol başım. Berekeli.
Alo. Ha. Nadar oğlum sen mi? Oğlum oğlum. Biz biraz eglenmeli bolduk kaka. Batırjan gowy han bir telefonu gürleşeyin. Alo kaka, salamu aleyküm. Gelen lokmay? Eceň bilen gürleş oglum. Alo. Batırjan balam. Gowum ýagdaýlaň oglum. Nesip bolsa balam, ýene 2 günden bararys. Batır? Batırjan. Näme boldy? Goýdy. Yeri näme bol oğlum? Yine kundan gelýärsiýer. Ha. 2 günden gelseler näme? Geliversinler. Ataň ýany köprek bolsunda. Ondan dur ho. Näme boldy? Gaýgy diýenne. Getir ýygyny aýlap bereýin. O men bilen näl, sen bilen gürleşesi gelýär. Cemal betetsene. Sen onu lälektirediň. Goý kakam ýanyna bolsun hiç tat bolmady. Hani ýöri. Häzir çäre başlaýar. Giýjak almaly. Cemal? Näme bolýar? Bir hili başym aýlanýar. Başym aýlanýar. Howa. Sen otur. Men häzir gelýän. Batır, sen nerede? Batır! Ey Tanrım! Bu ne ehil böyle buradayım? Batırsan? Ay, ne diyemey oğlum? Böyle diyemey öyle. Ata men möjek gördüm. Möjek gördüm? Nerede gördün? Hani Hotay'da gördüm. Han sen bir yerde dur hani. Ha, doğru. Möjeklerin izi var oğlum. Batırcan, häziriň özüne owa gitmeli. Näçin ata? Bizlerde mihman ol galar diýmedimmi näme? Diýdim oğlum, möjeklerin bärde näme isleýänini düşünüp bilim oğlum. Biz öz goşumuza gitmesek bolmaz oğlum. Ýör hani, goşa barali. Ýör oğlum. Bir möjeklerin ýerlerde näme işläp ýörüne hiç düşünüp bilim oğlum. Atağı, näme pikir nedýär? Wagşy möjekler barda oýlanýar. Möjekleň emas obada gurrun köpelýär. Ýöne şolary mert haýwanama diýerler. Hawa. Onuň dogry. Olaň mertlik hakynda söz ýokdur. Diňe möjekler özünden öpdi. Özünden güýçli haýwan bilen uruşy bilýän janawardyr. Birden çakmışykda ýeňläýseler, namys edip garşydaşynyň gözüniň içine seredip ölüp galýarlar. Atağa siz oğlun wagtyňyz möjekleri ile bir çukurda galypsyňyz. Dogrymy şol? Ata, sen näme möjekler bilen bir çukurda galyňmy? Gurun bereň-de atağa. Nädip çukurda galyňyz? Çöl içinde könüden galan ýaryny gummasan bir gala bardy. O gala barada ýaşullymyz kän urun bererdiler. Biri o harabaçylygyň ýanyna barmaň, arwakçyn madyr diýip gorkudurdylar. Ene bir gezek güýçli ýagşy ýagdy. Şeýle bir ýagşy ýagýar, şeýle bir ýagşy ýagýar. Şemal bilen ýagýan ýagş, bütün dünýäni suw etdi.
Ay menem näme? Yağış diňen soň günläýin ip galan içinden geçäýin idim de. Howada maraly garapdy. Ana ondan galan ortasynda boş takırlyk ýerde suw ýoglanyp jarasan ordan etjek. Ayağım batanmam şollu bolýyn. Yer opuryp aşaklygyna gaýtsam näme? O möjüm şu ýere nädip düşenli? Seni senle aklım hayrandır. Şu gala varıda her ilim ışmışlara var ödü. Atağı, mene he şu galanı oruyan ruhum kadip bükür ediyen. Ha, ruh diyene. Hay ne evleyin. Mene şu edek böyle möjük gördüm. Kömek edin! Kim var? Bana kömek edin! Hey! Adam var mı? Kim var bu yerde? Kömek edin! Kömek edin oğlum! Bana kömek edin! Kim var? Ine bar bolan waka. Hay ataňda täsin urumlar kendir batyrjan. O wata gaty täsin otdur. Men onu hiç açan ýadymdan çykarmaryn. Ene koydum berdağı. Kılıgına eýeti beletdir Odun bolýan. başına varali. Bizem sen bütün tanarşı bolluk. Tuğlemi qowtlen var. Ho, batyrjan, gelen oğlum. Gel otur. Atı. Ben amaňa da orkazjak diýe. Oýar berip gaýran alarsın diýe. Be. Ay pena bir yerlere beletdir oğlum. Bu dağlarda täsin zatlar kendir. Soňu çinim kudret gören isen dağlara bar diýip aýtdyrlar. Vaq bulantlary görmäge gözü beret. Gözüm ýaşyny görtünni de gutar da, yaman emödün görköder. Bir danadan dünýe nirden maslanýar diýip sorapdyrlar. O da iki gözüňden diýip jogap beripdir. Atı, o näme diýildi bolýar? Näme gözüňden başlanmaly? Bir değil oğlum, göz görmeli. Yöne nämen görmeli. Ine sorak. Bu soragyň jogabyny göli Batyrjan sen özüň tapmaly. Gözüň görmeli zady görüp dursa, kulagyň esmeli zady esip dursa, ey oňa ýetesi näme bar? Waq näsini aýdýan? Durmuşda ähli islen zadyň bolaýamy näme? Anha biri ýagşylyk etseň ýagşylyk diýip düşünýär. Ýene biri tersine. Ýöne bir zat bolup belli. Durmuşda ähli zatlara öz ansabyň bilen aramaly oglum. Sen dogry aýdýan ata çopan. Ýogsa goýun uşuny çorup, nevdine haýdym ýerlerim tapylýar. Ana, şolar ýerlerden gorkmaly. Ahowda kallaşlar. Batyrjany biz wagtyna öňül olçak bolýan olaýmaly. Bir aýdýanlarymyz batyr üçin gaty irak bolmagy mahmal. Ýöne bilip goýsa ýagşydyr. Bu zatlar barada näçe gürlesen gürläp oturmaly. Ýöne hakykat aýtsam, ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermeli. Yamanlyk ol bir de görkezmesin. Dogrudan sakallaşlar. Au! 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 Dinlewatyr, häzir ýene dowlar. Eşdäňmi Batyr möjek sesini? Owa eşitdim. Bu dağda möjekler köpmü? Elbetde köp. Men sana möjekden köp bolýan dağynam görkezerm. Çynyňmy? Elbetde çynym. Kahraman goşdan uzağa gitme diye. Kududaçan möjekler var diye. Huf! Beýtme pena. Huf!
Beytme diyen fena. Oyna diýen matyr. Inne git şolly. Men gideýin. Sen masa diýinjiň al. Men erti sana dağlara morkazaryn. Bolya sağ ol fena. Giyeceğin rahat olsun. Sağ ol. Fena erti irat gelin karışyan. Sağ ol watır giyeceğin rahat bolsun. Sağ ol sen kim? Alelvan güllerden kalıp durduman. Geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş basman. Sehran diysen ey eder aman. Sehram sin müdürküm sırrın açma. Yer ver köküm uruyun sana. Ata sen näme gaýgylanyň? Wey Batyrjan, yataň okma oğlum. Adam näme? Gaýgysy da heňlenýär. Şahatlandy da heňlenýär. Atam ölecek sesler eşdilýär. Olar daşdadyr. Arkaýyn ýetber. Yo ata golaydan eşdilýär. Uğur dağdasan uğurt geler, iki gözü dört geler deyip eşitmänmidin oğlum? Uğurttan korkan köpek saklar deyipdirler. Sen köpegin kän ahry, özlerim karadan aýtmaz. Näme gorkýan? Ýatyber arkaýyn. Ani durhany? Näme ata? Sen men şu şopon taýagym bardy sorapdym. Şopon taýagyny bir goýunçynyň öter, 1000 goýunçynyň öter. Şoponun ayağının yetmedik yerine tayağı yetýänler. Şunu bek belli oğlum. Baratı. A belki bu tayağı senin götüresin gelýändir, he? Batyrjan. Götüresime gelýär. Berekellah oğlum. Berekellah. Korkma da yatıver. Senden tamam olur oğlum. Korkama ata. Hani yer bol ya? Yatıver oğlum. Dan atıp var ya. Men mağalar öğre çıkarayım. Aho, Ansel! O friyine maylanma! Ora tağı! Hayt! He! Aynen! He! Ata, selamun aleyküm. Ha, Penazan, turdun mu oğlum? Var hani dostumum, turdu oğlum. Var atağı. He! Batır, tur daňatdy. Aynen. Sırları öre var ya, görjek diýdiňe. Batır, turun ýokmy? Akşam kıyılan möjeklere şu taraftan gelipdirler. Mağallara da diýmändirler. Hey, näme öldürdüler ki? Hey! Aha, yağmur! Ha, näme diýsin? Aydan ahry bäri. Hey, aylan. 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 Hay. Aylan. Hey, geç aylan. Ha. Ben tek süre çıkmağı hovultmam. Möjek gelipdir. Ayağı idin gördüm. Doğru. Öldürüm şu tögerekde hok. Be. Doğru. Sen berde ol. Özüm aylanar. Ora tağı. Batırcan han geliveri oğlum.
Dünkü möjükler bäriyen gelin olaymasın göreli. Ana, yiyizlen täzediňi görýän oglum. Ine de var. Ana da. Hana otayda da batı. Görýän oglum. Ine bärde de var. Be, hayran alaýmaly. Gaýtalanýar o. Näme gaýtalanýardy? Geçen asrın ayaklarına türe müyücü orada tuttu. Ana şonla biz olarım. Bir yerlerde bildirilçi yetmelilerini düşünürdük. Ata nädip düşünürdüňiz olar möjege? Müyücü olsa düşünürdük oğlum, düşünürdük. Kurt yok değil mi halkasında deyiptirler oğlum. Yadıma düşe. Şu yıl kurok geldi. Üstesine de müyücükler köpülüp mahallemize ulziyan getirdi. Ondan olan karşısına görüşmeli oldu. Kurt degmen oyun asma diyenleri oldu oğlum. Durmuşda Kurt'un oyunu başkası olayan eken. Bir ağdayı görmek katı eliyeniz. Süre giren müyücükler bir yağda 2 tane mal bilen olmaymayalar. Bir ağdayı süt bilen aylar yani. Anonsan näme? Mal eýeleri olum ýogyna ýanmagyň aladysy men boldy. Ana şonu aly baylamyk Kurtlary oýun görkezdiler. Hak bolsa saymasın. Yine ayağı. Şu kolayda olmadı. Ana o tarafa var ya. Ana. Gördünüz mü? Seret. At onu. At. Durun atma. Näme olmasa? Näme şu Atma yapmadı? dedim mi? Atma. Sana näme ol yahu? Düşündür. Seve o möjük yekede. Şuta urakta on çağalarım hükman bolaymaly. O bizi çağalarından daşlaştırmak iste. Onu öldürsek günahı ağır var. Ata sen aýdýanyň näme? O men mallamy gyrdy. O günäsem bolmaz kalkysam. Men aýtjagym aýtdym. Möjüge goýberersiňiz. Ata sen diýäniň bolmaz. Şunça göllep inni biz bu haýwany goýbermelimi? Düşün, o bizden çağalar üçün aman nileýe. Eger biz häzir o möjüge atsak, onu bizden haýwandan tapawdymyz näme? Eger siz şonu tapawdyny bilmeýän bolsaňyz onu atın. Atın barın. Barın atın. Bu arada ata. Onu men oglanlara alyp gaýdaýyn. Ata, sen diňe ene möjegde oň çağalarynam galas edipsiň. Hawa oğlum. Biz atababadan gelýän ýol ýörelýän saklamalyrys. Insat her kimde bolmaly. Kudraty işli dünýäň döredenini hemme zatlary bir-birine bagly edipdir. Onsoňam döwmek gurmakdan ansatdyr. Ata, o näme diýdiň bolýar? Muňa näil düşünmeli? Entek sen ýaş bolýan oglum. Hawa alyp geler. Ana şonu düşünersin. Ýörhani. Ata, men eýem ulannym. Köp zatlaram bilýän. Berekella oglum. Dostum bir gut bolsa dağlar elter. Dostum bilir bolsa bağlar elter. Men seni bağda dağda elterin. Ilimden galma. Arkaýyn ol galmar. Kuş gerek diýseler sapanlar alym. Kurt gerek diýseler kapanlar alym. Bena goş kılar aýtýan. Sağ ol Batır. Batır, ine şu görýän dağlandy, möjükler ýaşaýar. Olar dağdan dağa aýlanşyp awy diýerler. Olar käbakal bu dağdan o dağa da geçýärler. Kakam olary görýän niýe? Bena, sen bu dağa da geçip gördünmü? Elbetde gördüm. Bize ýerden balyk gelse. Serit Batır, o görýän owlak gyzlar bizinki. Biz olary enelerinden aýyr saklaýar. Näme üçin olary enelerinden aýyr saklaýarmy? Sebäbi olar ulsuryny eýgermeýärler. Batır serip owdan ullary hayran alaýmaly. Hey! Zatlaryň usulçy. Hey!
Batır, ina şu dağda taýmaz, lese uşupdyr. Şu gaýdylmasa, ganyma garşy durup, okatypdyr. Atam bana rowaýda aýdyp berdi. Ören ul tätin gaýa, beýikligine hayran galmaly. Ağam o rowaýatyň suratynam çekdi. Men sana o suratları hokman görkezör. Batır, şo görnýän garaş taýmaz diýen uşu bolmaly. Soğuş rowaýatda bar. Ena! Ho Mehmet ağa. Gel ho bana kömek et. Mallar gaýtar ali. Bor Mehmet ağa. Batır şu ýerde otur. Men häzir elýän. Durmuş mesle gözyetim. Gözyetimin çägi ýok. Men elmi dam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar, ýoldalar. Beýiklik bar, çoňluk bar. Diýerler sen gözleýän. Ýoluň ýerdak betin. Korkamak meni iştatdın. Aydın gözden korkamak. Doğru sözden korkamak. Gaýta her gün her aýym. Söýýän olar gaýym. Ajdarhany getirin. Men neşin gurpken. Korkkan ýeke bir zatdan. Korkaklardan korkkan. Men korkamak hiç tatdın. Men korkamak hiç tatdın. Men korkamak hiç tatdın. Batır! Batır! Nerdesin Batır? Men korkamak hiç tatdın. Men korkamak hiç tatdın. Atağı! Batır gitti! Atağı! Salamu alaikum. Salam. Cemal Atayvan'ı görüp bolmazmyk? Çepden ikinci otağı. Sağ olun. Sağ olun. Ala dağalar ýaly zat ýok. Siz basym köpelörsiňiz. Cemal. Gowmy ýagdaýlaň? Nadar, muň beýikdigini. Cemal. Belki Batyrjany kakymyň ýanyna goýarsa? Nadar, sen aýdýanyň näme? Men bu barada sen bilen öňden gürleşekdim. Düşün Nadar, çağan erkini elinden alıp bolmada. Cemal, men düşünýän. Bu ýerde ýekemeň razylygym ýeterlik däl. Eger Batyrjanyň özü göwnesi näme? Sen şonu näme diýersiň? Bilmedim de Nadar, bilmedim.
Ine görürsün, Batyrjan karşı bolup durmaz. Men kakam bilenim bu arada gürleşörün. Maňa diňe sen radylygyň gerek Cemal. Muň üçin biziň gowy oýlanmagymyz gerek Nadar. Elbetde oýlanyrys. Bu arada Batyrjanyň öz pikirinden bilersiz. Maňa radylygy gerek. Bilmedim de Nadar. Men sana düşünýän. Ýöne men Batyrjanyň gelejegine mala dediýänni. Sen alat etme. Şuňky bolan şatlykly habardan soň hemme zatlar gülýal bolsa gerek. Bu gülleň owadanlygyny. Gazaly güller, elwan güller, owadan güller. Sehdaga alada derýaly gat ýok. Belki şeýle bolsun. Bolany oglanyň ýagdaýy goý. Men ýene geler durar. Bolýa. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Sagamanmaryň. Möjegin çağıdırın çarptırak elesine oğuşurmalı. Yoksa o möjekten her yada karasaymalı. Edağa nene olsun. Oğlanın yağdayla kovu mu? Yaxşı, sağ olun. Alada derýaly gat ýok. Yağısı olsa kovu da. Ey Tanrıyım. Geçtiği olsun da. Be. Atağa çağırdyňyz mı? Hawa, mahallyň ýanyna bar. Menim häzir barýan. Bolýa. Dursun gelin. Batyrjan Turnasyň Sehdaň ýanyna bol bersin. Men mahallyň ýanyna bar gaýtmasam bolmaýar. Çay içmersiňizmi? Ýok, gyýdym. Çaýlap oturmaýyn. Men basym geler. Meni gorkamak hiç tattın. Meni gorkamak hiç tattın. Vay, Batyrjan näme boly saňa? Batyrgan aýdyňmy? Hawa batyrgandyr. Be, hayran alaýmaly. Näme bolsa kallas. Ene möjegiň gudullap görşi innaýan boldy. Men pikirimçe möjekleň gyýkylygy şo çawadan soň başlandy. Möjegin çawa näme daxil bar? Yeni möjek oýda çukur galyp çağalýar. Soň bolsa fil suw gelip möjegiň çağalaryny başga bir çukur atýar. Möjek çağalaryny çukurdan çykaryp bilmeýär, ýanyna da hiç kim goý bermeýär. Ýöne kim bilýärmiň başgaça bolmagam gatakmal. Dogry aýdýan Berkeli. Dogry. Başgaça bolmagam gatakmal. Şeýle bolmagy. Her näme de bolsa oglanyň çöreği bitineke. Suňurasyny özüni bilmeýän ýatyrka çok bolmamy üstünden maraýpdyr. Ýoksa kim bilýär nämeler Ena bol. bular näme getirdiň? Batyra suratlar markajak. Bolýa, soň derrew öýe bar. Batyr, men sana suratlar getirdim. Gel göreli. Ýür gyýdym, men seni ýatyraýyn. Bu suratlar taýma zewrawaýatynyň agam çekdi. Men sana Batyr, häzir şu suratlary gara rawaýda edip bereýin. Ýadyňdamy? Bu arda sana dagda edipdim. Hawa ýadymda. Sen agyň hakyky suratkeş. Hayran alaýmaly. Taýmazbek tewil kakdy, nama aýtdy. Adamdan gowuny galkyndirdy. O sewoşlan birine agyrarlandy, ýüzüne şikes etdi. Hiç kim görmedi ýaly ýüzüni ýapyp gezdi. Ol odan çykyp ýaşady. Güllüň birine ýagy gelýär diýen habar ýaýrady. Adamlar goňşy kentlere kömek üçin çapar ýolladylar. Özleri orada dağ çekilip kömek araşdylar. Taýmazbek kömek araşyp durman urşun gamyny idi. Adamlary sowuşa çağırdy. Ol göçün owa aýlandy. Tewil kakdy, nama aýtdy. Arnamusdan gelmelim. Kim var bunlar? Anima karşı duralım. Olur bilen karpışalım. Hey, kim var bunlar?
Adam var mı berde? Kim var? Hani seslerim kim var buyurdu? Taýmazbek şu aýlap bölüşüne gurupdan gaçan Akbaýyň üstünden barıpdyr. Ve palim. Vah vah ey. Derdiňe men alay. Sana näme bol? Seni goýup gitdiler. Eýsem sen bu owan gorulçysy bolmadymy näme? Agar söwüşlerde anyma garşy yüz durup jene biz bilen deň girmedimmi näme? Söwüşlerde ganymyň itlerini çeýneyişiňe ýadım. Men sana gardaş diýerim. Gamly günüm sırdaş diýerim. Ýugruk bolup ýapyşsadyň. Uyuşlu bilen garpyşsadyň. Hak Taala enaýet eýlese, sana ýene ömür berse, we palim. Ey asmanlaky gara her kayalar başında hevut götüten, Kadir ulu Tanrı'a yakın uçan, cümle uşlar sultanı, ey çalgaruş, Hak Taala enaýet eýlese, bizene vur bir ölmese, ey sen ne di ölmese. Tanrım, ey canımı kaydırmadan, bizene vur ömür ver Tanrım, ömür ver. Şopur söt, Tanrı'nın kudreti bilen Akbaýdan gidişdiripdir. Taýmaz. Ey asmanlaky garaguş her kayalar başında hevut götüten, Kadir ulu Tanrı'a yakın uçan, cümle uşlar sultanı, ey çalgaruş, Hak Taala enaýet eýlese, bizene vur bir ölmese, ey sen ne di ölmese. Tanrım, ey canımı kaydırmadan, bizene vur ömür ver Tanrım, ömür ver. Şopur söt, Tanrı'nın kudreti bilen Akbaýdan gidişdiripdir. Taýmaz. Taýmaz. Basym ýagyş ýagar. Sen ýagşa edille. Suwundan iç. Derdiňden saplanarsın. Taýmazbek bu kudrete hayran galyp Akbaýyň aýdan bilen bolupdyr. Şopur söt, gök gümürde ýagşy ýakdyr. Taýmazbek edilip ýagşy suwga çykdy. Şeýdibol derdinden saklanypdyr. Ertesi Akbaý Taýmazyň ýanyna barypdyr. Taýmaz. Taýmaz. Şar tarapdan goşun sürünür. Sen olara 3 sapar ok atarsın. Atan okluň boş geçmez. 3 derkerden başına yetersin. Bu ýagdaýy gören goşun basga düşüp ýygyna döner. 3 okdan artyk atmagyn. Taýmaz söwüş meýdanyna tarap gowlugypdyr. Ben size 3 sapar ok atarım. 3 serkerden başına yeter. Bolsam baryňyz gömmük gidersiniz. Taýmaz hatara duran goşuna tarap ýa çekip 3 sapar ok atypdyr. Atylan okdan boş geçmänli. Idil Akbaýyň aýdyşy ýaly bolupdyr. Bu ýagdaýa hayran galan goşun ählisi birden Taýmazöge tarap ok atypdyrlar. Emma atylan okdan ýekejesi de Taýmazöge degmän asmanyna ýitirim bolupdyr. Bu gudrata hayran galan goşun gorkup ýyzlerine dönüpdirler.
Şeýdip Taýmazbek Akbay bilen Ganyma garşy durup ýurdu gorapdyrlar. Ho, Amalcan, yukarı. Yukarı basın. Oğra atağa. Kenacan, ağır deverek. Yok ata ağırdı. Kena, O ata. hani gel oğlum Merik. Ayrıştır şu yerlerini. Bar ata. Kaka salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Sağlık mı oğlum? Şükür sağlık. Atağa salamu Ha, aleyküm. sağlım kaka. O şükür sağlaman geldik. Batırcan, oğulhan atamız yer üstünde cepa çeken oyununu rahat tapar deyiptir. Batırcan oğlum, bir nahal eksen yaşın bakıdır. Salamu aleyküm Zaheda. Oğullar sağlık kuruluk mudur? Sen oğlum çörüğün bitine keni. Bolsa da çopollarımız senin altında tapayıptırlar. Babamın eşittim. Yöne sen aytman etmen gidivermeyen olmaya. Menin qaytalaman Tehdağa. İne munin bol ya oğlum. Salamu aleyküm Tehdağa. Ve aleykümselam. Ağırma vurayım o. Ağır oğlum. Gözümü de bağırmağında. Sağlık kuruluk mudur? Şükür. Birin mün olsun. Aydanın gelsin. Tağır el kadın. Atağın aktığı yaksı mı? Hova şükür. Tuğlemen niyaksılı. Emmek bot geçti olsun da. Atı da var yak mı? Hova atı da var yani. Kolya, kolya. Salamu Ve aleyküm. aleykümselam. Salam. Sağlık kuruluk mudur? An oğlum. Yer. Yer hani. Batırcan. Çölünüm, dağınım öz kanunu vardır. Bir yere gidecek olsam hükman sorum oğlum. Yoksam adaştan iyiliğini tapmarsın. Yine Batırcan, şu bağlarımdan ödüm yetiştirdim. Ne hil hayalaptır. Bu bağlar yılın yılını bol hasil ver ya oğlum. Enem öcan çağalarına nem olur? Olar bana değmediler ahirin. O meselenin atan bilen bile çödürdü oğlum. Yena tüçün perden timmegattan iridir. Bu insana hayvana kanunu dat. Batırcan, yine möcüğün sana topulup çağalarını koruyacak boşuna sen düşünmen ahiri. Tehdağa, men sizin oğlunuzu gördüm. Sen onu nerede gördün? Sen onu tanıyamadın. Atam bilen sizin oğlunuz gürleşenini men olan yanınadım. Oğlumun şol gidişi oldu bizden. Tehdağa, o nemçin gitti. Ay qaharda. Oğlum Aşşavada okuğa girdi. Sonra Aşşavadda kalıp yaşaydım dedi. Menam ona gelle çoponçuluk ettiydim. O da men diyen bir etmedi. Batırcan, men bütün ömrümü maliyetime gezdim. Doğruyum aysam oğlumdan bıdatlara qaraşmanım. Onun mehrem 10 yıl geçti. Olongam sizi göresi gelyenler. Vah, mene maqtıcaqlam görüzüm geliyeli. Oğlumun yanımda olan kim değil. Men size düşünyen. Öz üstüne karşı gidip yaşap bolmadı. Menem kakam yarışa gel çıkışım görmen isteyene. Emma arduğum amalaşman Nura. Oy arduğumun amalaştım. Batırın kakası geliptir. Çağırıyorlar, yörün baralıyım. Kakan geliptir, yür gidel oğlum. Yür. Kaka salamu aleyküm. Salam oğlum. Batırcan, sağlık mı oğlum? Kaka açan geldim. Yan geldim. İnnem iyidime var ya. Gideli. Kaka, ecem nama gelmedi mi? Ecen yaramacak kol ya oğlum. Ondan yeki gelmeli oğlum. Sen koşluğunu alandırın. Gideli oğlum, vaktim yok. Münani. Atam neymet diye gitmeden ön atamı görecektim. Atağın bilen guruluştum oğlum. Hem bunun dağıtlardan havarım ma, hem dağıtlara ayıp berdi. Sen neden işindirim havarım ma. Qalanın öyde guruluşur oğlum, kıstanyan men.
Yeni de kussamy. Hawa. Oylanyan. Akışım gelýär. Bu kussa durlaya. Akıllı zama, koyzama dem. Saplaya meni. Ehli geçenlemme. Nadar aylayan. Serede otursam. Şeyle kustudu. Geçen yolun. Görünür eken has ayan. Ey Tanrım. Korkuyum özümde. Ocağımın odu sen ya. Onu näme çağalar? Men de bahar bayramı münasibetli deyin çalışmyoksumynna. Düzme ýap gelmeňizi tapşyrypdym. Öz düşünjäňizi çeper beýan edin diýipdim. Men ýene bu barada size näme diýipdim? Han ýatlaly? Owa gelip aýdyber. Men sizin oy pikiriňizi düzmäniň mazmunyna görasym gelýär diýipdiňiz muallim. Berekella, oturay. Hawa, diýmek men aýdan zatlamy ýadyňyzdan çykarmansyňyz. Geç Batyr, berekella. Biz seni üns berip diňleýäs. Maşgala başgalam. Men bu düzmän maşgala ojagyny mukaddesli barada ýazym. Bilmeýän zatlamy bolsa atamdan soradım. Berekella, bilmeýän zatlamydy bilýänlerden hükman sorap durmaly. Diňleýäs Batyr, dowam ediber. Atam maňa her zatyň gadar gymmaty hakdy. Ýaşyň geçdigiçe gowy düşünýäsiň diýdi. Şoň üçin öňe ösen ojaň, odan söndürmän saklap, mähriban adam bolmak biziň her birimiziň borjumyzdyr diýdi. Şonuň üçin perzent wagty ata-enesine goýan hormatyndadyr diýip belledim. Berekella, sen dogry belläpsiň. Batyr! Batyr dur! Batyr! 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 Batyr dur! Batyr, sen ýazan düzmän hemmemize ýarady, berekella. Men düzmän size yaran üçin begenýän. Golaň üçin sag bolun. Batyr, sen açyklığın meni hayran galyrdy. Berde hayran galar ýaly näme bar? Batyr biz bilen içki dünýäsyny paýlaşdy. Biz ondan görel almaly. Sag bol Batyr. Men sen gollaýan. Menem gollaýan. Berekella. Sag bol. Batyr sag bol. Sana üstünlik arzu edýän ýoluň açyk bolsun. Bolýa sag bolun. Men öýe gelelim märi. Näme owa ýadyma düşýär. O ýerde bolan wakalar men gözüme geldi durdy. Atamyň her bir aýdan sözleri men ýadymda. Hälişin atamyň sesi kulağıma gelip dur. Batyr! Gel oğlum, gel. Şopursat. Töwerem gurşap alan ähzatdyr. Maňa özüni ýatlatýan ýaly. Men özüm ýene-de Edil dağda ýaldyydym. Men öýe gelen wadyma ýene-de penaň beren suratlaryna seretdim. Pena maňa tebigaty goraýjylaryň ene möjeg ele salyp on çağalaryň ýanyna eltenliklerini aýtdy. O maňa ene möjeg çağalary bilen bile şuran suratyna moýardy. Men o pursaty gözüme getirýän. Bu şatlykly habar men begendirdi. Pena dostum maňa garaşýandyr.
Täze dağıtın göresi gelýändir. Men oğusu geldi daý bilen gurlaşaýyn. Oňa täze dağa bar daýdaýyn. Goý kakasy bilen gurlaşdym. Alo, salam kim geldi ay? Nazaryň oğlu men Batyr atağan aktıgy. Men oğudan geldim, kakanyzdan gördüm. O size garaşa, siz kaçan oğuğa gitgeňiz? Şonu aýdaýyn diýip jaňatdym. Sag bolun. Inni bolsa men ýarşa taýýarlyk görmeli. Atenedin tanamadık, Tanrı'dın tanamaz diptirler. Sen bizi asla tanasın gelen oğa. Yok kaka beýle däl. Ýöne men bu zatlar saňa nädip düşündirjegim bilem ok. Sen maňa düşündirjegim bolma. Goýsy git. Nirde bolsaň şonda bol. Git şu ýerden. Alo. He, gellağa salam aleyküm. Bitizmi? Taglykmy? Hawa ýagşy. Hani bir owa gidip gelmekdäki hyýalyň ýokmy? Owa gitmeli gellağa. Hökman gitmeli. On wagt aýdylan ýaly. Haçan gitmeli diýseňiz gidibermeli. Onu ertir bile gidiversek nädýär? Bolýa onunla habarlaşar. Sag bolun. Sag bolun. Saglyk görüşelim. Bu ýarş men üçin ultin agdy. Andurun, taklanin. Batyr sen garşydaşyň etjek hüjümine taýyn bolmaly. Sen näme taklanýan? Urgulary geçir. Ana boldurmy? Goronna. Emmelerdiň ýeňi şatda gurlaýadylar. Men bolsa, goý kim güýçli bolsa, şola meňsin diýdim. Men atamyň aýdyşy ýaly, ähli oý pikirim diňe ýarş bilen boldy. Netijede karşıdaşımdan üstün çıktım. Kakamdan çıkışımı yine de görmedi. O yarışa giyeceğe kalıp geldi. Men ona sehelce de kakarlanmadım. Cemal, oğlun Kutlu. Tuvalama Batyrjan yarışdy ýeňici boldy. Gutlayan balacığım. Kakaştı görüyorayın mı? Gör oğlum, gör. Atam çıkışımı gören olsa de. Elbette görendir. Yarışlar seleyälimde görkezilýär ähli oğlum. Atam bana yarışa atlaşıp öz başarjanyny görkezmek düşündirdi. Ataň dogry aýdypdyr da. Ana şoň üçinem yarışda sen ýeňici boldun. Inni yarışda ýeňiş galanmaň nähil gowdugyny düşünmüň gerek. Hawa kaka, bu ýerde anam gerek. Anam bolsa men ne boldy? Berekella oğlum. Men atama yarışda ýeňjegim söz berdim. Beren sözümde de tapyldym. Ay tuwelem oğlum. Kakıştyglaryň borsam bolýarmy? Hawa bolýar oğlum, geç gör. Cemal, Batyrjan tüs atasynyň ogly bolupdyr. Atam bana kakam hökman yarışa gelip meni gollamagyny aýtdy. Oy, ana, şoň üçinem geldim da oğlum. Giyeceğe kalıp geldim. Meni yarışda gollamadın. Yönünü bu hökmanam däl. O näme üçin hökman ne? Atamam sevda ýaly, ol ýalňyz. Ol agtyklaryny göresi gelýär. Emma ol muny başarmaýar. Men atamyň ýanyna gidip ýaşajak. Sen nämeler diýýäniň bir bilýärmi oglum? Hawa bilýän. Men şeýle netijäge geldim.
Nazar, bir zat diýdi özüm. Oğlum. Eger bu seň özgelen netijem bolsa men sana ýok diýip bilmen. Nazar, aýdýanyň näme? Cemal. Bu oğlumyň özgelen netijesi. Men iştat diýemok. Kaka men tigirtirsem bolýarmy? Bor oğlum, bar. Oşraktır Batır. Batır sene sap bol oğlum, yıkılayma. Şunun özüne oba gidelim. Kakımı ırkka gidelim. Batır. Batır sene sap bol oğlum. Dur diýen Batır. Batırcan seni göresime geler oğlum. Yüreğimi sar. Yüreğini sırmacı. Men geler durur. Hani gel kucağıma. Mallara gura deken. Tuğulemi. Guratan ne açı malı var. Kömek edersin ha oğlum. Hawa kömek eder. Men oğlum zordur. Elbette kömek eder. Atasının yanından ama ayrılmaz. Arkaýyndan öreçe atamyň bir aýdanny gaýtaratman. Hey! Haydi! Hey! Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Arma görüň. Atağan mallar mı? Owu atağın mallary. Atağan özü nerede? Atağa bağlanýanlar. Goşdadyr. Hani bir sehadağa da koştu muka. Sehadağa yorunca meydanıdır. Ben sizi tanıdım. Şehit oğa gelip durun da ho. Degenlerine. Bolyanlı. Sağ olun. Olya sağ olun. Hani yürü gidelim. Berdi. Kim olur? Atağa öyle sehadağın oğulları. Ha, tanımanlar. Selamun aleyküm kaka. Wa aleykümselam. Geldin mi? Hava. Geldim kaka. Yer ne amaydarsın? Men öde yanlışıma düşündüm kaka. Katı yanlışıptırın. Men senden ötünç doğruma geldim. Men yüreğimi damada bär dedi kaka. Kimidin bileken bağlanmaz. Ulolup gidipdir. Ova, ulolup gitti. Ondan merem näme? 10 yıl geçti. Men günahım geç kaka. Yür üyü deli.
duman geçen günlerimden yok menne arman güllerin iyisinden serhoş bu asman Sehranı diysene el keder aman el keder aman Yaşıl şemal deyin kanatlı deyin Gideyin Sehra gideyin Giyin Sehra'nın ayın Fina bir zaman Kocanı dinleyin Ödüm gürleme Kocanı dinleyin Ödüm gürlemen Aç kocağı Sehram Koynun çağlıdır Menin ehli bakım sana bağlıdır Ödümü kıynadım Bollum bir çeni Ekit ey kıyratım Giyin Sehra meni Giyin Sehra meni Yaşıl şemal deyin Kanatlı deyin Gideyin Sehra gideyin Giyin Sehra'nın ayın Fina bir zaman Kocanı dinleyin Ödüm gürleme Kocanı dinleyin Ödüm gürlemen Sehram finmadır küm Sarın açmana Yer vermenem köküm Urayın sana Sehram dinmadır küm Sarın açmana Yer vermenem köküm Urayın sana Yer vermenem köküm Urayın sana Urayın sana